54-nji rete sorag-jogap bölüminden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya'i vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem Müslüman oğlum. Allah tebarek ve teala 24 saat ýaşaýşymyzda her işde bize towfyk bersin, şol işleri yhlas bilen etmeklige. Bu yhlasyň gapdalynda-da şol işi mutabygy sünneti Resulullah sallallahu aleýhi we sellem etmeklige. Şon haýsy bir amal şonda yhlas bolsa, ýöne hudaýlyk weç bolsa, Allah Tagalaň razylygy maksat bolsa, sogap gazanmaklyk maksat bolsa, at gazanmak bolmasa, abraý gazanmak bolmasa, şöhret gazanmak bolmasa, diňe maksady Allah Tagalaň razylygy bolsa we etýän işde amally Pygamber Hudaýsalam sünnetine görä bolsa, Allah Tebarek we Tagala şoňa kabulyýet berjek, bereket berjek şol bendäniň şol eden amalynyň bereketi hem dünýede hem ahyrede abat boljak. Onuň şu taýdan öz işlemizde şu iki zady beter gözüň astyna almaklyk gerek. Men gürrüň bermeli bolsam, siz soramaly bolsaňyz, ol amal etmeli bolsa, men amal etmeli bolsam, hemmejegimiz öz dini ugurda alyp barýan zadymyzda şu iki zada beter gaýym bolmaly. Yhlasymyza Niýetimiz halyslaýly we şo suratynda öz etýän amalymyzy sünneti Resulullah sallallahu aleýhi we selleme görä etmeklik. Sünnete görämi ýa sünnete görä dämiligini ony näce bilip bolar, ony diňe maňa saňa Henefi mezhebe görä bolmaklyk bilen musulmandygyny bilip bolar. Baraýly sorag jogap bölümine. Bismillah. Salam aleýkum. Elhamdülillah. Elhamdülillah gowudyr. Salam Allah kuwwat bersin. Hawa hawa özüm gowudam halyňyz. Bir soragym bardy. Şi towsiýe etýäňiz, köplenç köplenç gürrüňleriňizde towsiýe etýäňiz ki, doga ediň ýa Allah meni hedaýat et diýip, şeý diýýäňiz-de, dogry dälmi? Biz güne bäş wagt namaz okyp duk, şoň içinde güni ehdina syratal mustakim diýip duk. Aýa şo doga bilen O aýry namazdan daşarda biz doga etjek dogamyz parh etýär. Men irräk şuň hakynda bir gürrüň berdim. Awwala seň aýtýan zadyň şu wagt gynansak-da biziň türkmen il aramyzda ýüzden togsansy namaz okaýanda düşünmän okaýar. Alhamda sora ämin diýýär, ämin diýip aýtdygyň kabul etýär Allah diýip aýtdygyň. Osam Bolýa osamam näme näme ämin diýeni gynansakda bilanysbet ýüzden togsanty türkmen il arada şuny aňlamaýar. Osam şu taýdan şu dogany tabşyrmaly bolýar. Bula bir gürrüň. Om ikilenjidende şu taýda ýaňky sen alkamyň özünde-de şu dogany etmekligiň ola hop oň barahym o taýda iki manasy bar-da. Bire sebbitne ýa Allah bizi Ihdina sıratal müstakim, sebbitna ila sıratal müstakim. Bizi dogry ýola sabyt gadam aýlandyr diýip aýtdygymyz. O bir bize şu dogry ýoly ilham et diýip mana bar. O da bir adam şony eger şu suratynda düşünse, oňa ýeter zat ýok. Emma gynansak da ýaňky aýdan gürrüňim şu suratynda ters düşünäýýär. Ýa saňa diýsem ýaňky aýtşym ýalak, ýüzden togsany düşünmän bar ahym şu suratynda, asyl aýtjak gürrüň şudy, düşünmän aýtýar. Onuň ýene bir gürrüň bar arada. O gürrüň şu ki, adam öz düşünen ýalňyş tertibine hakmyka diýip düşünämasa bolýar. Otam şu taýdan sen bärden görýärsiň, şu sahabalaryň arasynda-da hakyň üstüne dawa bolupdyr. Hamana şu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň özi. Oň bu tarapdan sahabalar. Wagtyky Jengi Bedr bolýar. Jengi Bedr bolanda şonda şol kafirlerden kafirlerden 70 nefer dagy esir edip alýarlar. Indi o-da bir tarap Pygamber Hudaý o bir sahaba. Pygamber bilen ummaty, pygamber bilen ýarany. Odam ştada şu 70 nefer näme etmeli? Şu 70 nefer näme etmeli hakynda öldürmelimi ýa ýok? Diýet alyp da muny yslama harç etmelimi? Pygamber Hudaý özi ýaranyna köpsi. Şuňa nazar berýärler ki, ýa Resulallah, dogan-gardaşlarymyz azat edeýli, bularyň diýetini alaýly, bulary yslama harç edeýli. Şol bütin şu jemaatdan diňe iki nefer bar ahim. Bir Hazreti Abdullah ibn Rawaha radiyallahu anhu we bir Hazreti Umar radiyallahu anhu diýer ýa Resulallah beýle Şulary öldürmeliler. Onsoň bu ştada hulasa Pygamberimiziň öz meşweresine görä, maslahatyna görä näme bolýar? Azat etmeli bolýar. Emma yz ýany şoň hakynda Allah tebarek we taala ma kana lin nebi en yekuna lehu esra hatta yudkhina fil ardy Pygamber Hudaýdan şu eden ijtihadynyň bar ahim ýalňyşdygyny Allah tebarek we taala ştada näme etýär? Aýat indirýär. Aýtjak bolýanym şu wada, bäzen bolýar sen bir hak bar, bu-da hak, bu-da hak. Emma haýsy hakdarrak? Haýsy Hudaý Tagalaň söýýäni? Bu-da hak diýip dur, o-da hak diýip dur. Hakyň üstüne dawalaşyp dur. Onuň üçin hakyň üstüne dawalaşyp durkaň-da, ştada doga etmekde gerek, Ýa Rabbel Alemin, hakykat dogrulyk seňkide, ýa Alla meni şo dogra hidaýat et. Bu bir gürrüň. Ýene şu gürrüň arasynda ýene bir gürrüň bar. O bir gürrüň şu ki, bina nisbet bolýar, adam şu öz batylyny hakmyka diýip düşünýär. O zaman şu ehdina sıratal müstakimde dogry şu barýan ýolum dogry şu diýip düşünýär. On şo duýga adam girende beter gerekli bolýar ýa Alla men käwagtlarda bar beýle şeýle gürrüňdeş bolamda agaý falany diýýär men sen birçe derset ýekeje ýüzden bir bölegi sen bir gümäniňe sal ýalňyş däldir şo alyp barýan zadym ters düşünen nädir nä şonça besa bolýar ki şeýtan adamy alyp barýan ýoluna awudallaýar onam şo taýdan şol adamdan-da doga etmekde gerek bolýar ki ýa Alla biz-ä şoňa hakmyka diýip barýas hak diýip barýas ýa Alla ýa Rabbel Alemin Ozam şo taýdan ýaly men dogry ýola bir wagt ýalňyş bolamhyn ýa Rabbel Alemin diýip doga etmek gerek bolýar esasan. Şo jüre bolýar. Dogry, dogry. Bir de ussat, şe Kuranyň Kuranyň aýatlaryny biz Elhemden başlaýak tä barýa Sure Nas bilen tamam bolýar-da. Hop. Ohem Kuran nazyl bolanda şu tertip bilen nazyl bolmapdyr ki, bir görýäň Sure Feth nazyl bolýar, bir görýäň Mu'minun nazyl bolýar, tike-tike bölek-bölek pah şu pala 23 ýylyň içinde, hop. Şuny, şuny kim düzleýär, şuny kim tertip berýär, nä bilýärler şu aýat Sure Bagaräňki, o aýat Sure meselem Mu'minunyňky, bi Sure Ra'dyňky falan falan diýip Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öz aýdanyna görä goýulýar. Hamana serejen Sure Bakaradan on aýat inse şuny palan ýerde goýuň. Sure Iza ja inse muny palan ýerde palan suraň yzyndan goýuň. Palan hatda bolupdy bir kelime gelýä. Şo bir kelime gelende şony palan ýerde goýuň. Bilýäňmi? Gaýru uli zarary gelýä-de. Gaýru uli zarar diýýäni Sure Tobaň içinde galyben şony Pygamberimiz palan aýda palan ýerde goýuň diýýär. Ozal muňa näme diýilýär? Şuňa meňzeş zatlara ýani ibareti fykyhy bar-da, Ýagny towkyfy diýilýär. Şu wagt namazyň haman reketleri, aradan bir aý bolmaklygy, ömrüňde bir haja gitmeklik, aman eliň üç tarap ýuwmaklyk, şu diniň, şerigatyň umurynda äjeme şu Kuranyň barasy ýaňky suralar zatlary şuňa towkyfy, ýagny aklyň dehalaty ýok, Allah teberek we taalaň aýdanyna görä, Resul aleýhissalamyň şu öz düýen düzgünine görä barasy şony goýlupdyr ýagny şu sözüre. Hawa. Dogry, dogry. Boldy, Taňry ýalkasyn. Allah kuwwat bersin. Bolýa, bolýa, saglykda görüşeýliň. Assalamu aleýkum. Salam, hem bir gapdalda biri barmy? Assalamu aleýkum we rahmetullah. Wa aleýkum assalam we rahmetullah. Salamatlyňmy? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Hemme zat gowmy ýagşymy? Jam oglum, soragyňyzy aýda. Alhamdulillah, gowy Hudaýa şükür. Men bir bir aşna ýöne aşyk etdim maýna. Salamat bol. Men Ädýän kysmatda men bireme tähkikatym bar da Sahip. Onam şu bir däne saýt, bir däne saýta berhurd etdim. Saýty Pew diýe. Saýty Pew bir saýt Amerikaýy amary, amar berýär. Bidone janepdary. Ýa bidone garaz-meraz bir saýty ki elemi amary ruz amar berýär. Onam şonda Islam seriterin din derhaly gösteriş diýe. Dogry. Amerikaýy özde. Ýani bardyr kafyryňky, molhidiňki. Şol indi bardyr ezan etýärler ki, ezan etýärler ki, islam seriterin dini derhaly roşt. Onam da şu wagt näziklerin äkisinde amar berende saly 2035 çellim. Faransa şäst dersedi musulman bolýar. Onam ta saly 2070 dani nesf Avrupa musulman bolýar diýen misal. Ta saly 2070 çenli. Nesf Avrupa yani xeyli zata. Onam in heme cev İslam herasi bolupdy. In heme cev ki bardyr İslam aleyhine çe resaneyi çe ýene bir zat yani her ragamdan bardyr şu wagt hejme getirip durlar İslamyň aleyhine. Ýene maňa şu jaý sual näjirek bolýar İslam baýyn heme hejme her form nime edip du. Ýene nädip roşt etýär şu. Näjür roşt etýär. Ona men bir özüme bir jaý sual la şimdi şu wagt jemaat tebliğ doganlarymyz in heme gidip bardyra yani şon pygambaryň Allah iberen sahabasyny iberipdir da, dörda dörda iberipdir diýip eşitdik. Şu bende Hudaýlaryň ahyryn barda Zahedandan heftmamy çarmamy nem Amerika elek belek etdiler. Indi men şu daşda şu Yani men garazym ýok ha, ulamalamyz. Men indi şu wagt diýjek bolýan aga, biz şu türkmen sährada ýaşap biz 1 milliard 800 million, 1 milliard 800 million musulman bar. Biziň indi ulamalamyz ahullamyz sade ahulla men ahullamyza muhalif de, ulama taýjysy. Ýöne men şu jaýy sual maňa biz men beraber dedim-de 2500 mi kulli jemgyýeti jahan mi näme? Kulli jemgyýeti musulmana jahan. Şula indi biz berhak diýär da. Biz diýär berhak diýär. Mesela entejik biri jemaat tebliğe gidene de enge vahabiyet urýar. Ýene bir palança meselen tevessül aga diýär, meselen tevessül ferz mesal hukm mustahab da. Hop şu mustahab da, şu näme düşünsene pafişar etýän sen vahabi. Ýene bir zat et aýtdyň sen vahabi. Şu enkler urýarlar. Ona men şu sualym aýa. Agaýy men ulamalym. Türkmen sähraň ulamalar. Şu roşdy jahanda şu islamyň roşdy edip du. Men şundan sizden sualym bar. Siziň naga sähmiňiz bar şunça. Aýatdan sähmiňiz barmy? Ýa ýok, bir nehzeti, hutjuş. Yani engat e, imanlaryň üstünde oturtdyrlar, zähmet çekdirler, özlerine wezife beripdirler. Onam da yani gowa çagyryp, gowy iş edip, özi gowy iş edip, gowa çagyryp. Ýene teleke iş etmände millet telekinden neme etdirip, şeýtdirip şu 40 parzyň biri. Şula özüne şuny farz bilip, gitýärler men oglan şony hep birkitýär. Şulara näme diýip eleki äňk vurmaly? Men özüm olakan suallar, şu aýat siz bardyra bir garaçy da, şu garaçy meselen gelipdir bir goşulypdyr. Ýani ewelenen şol özün yslah edenlik gelýär şu. Evveles hem cemaat tebliğin risaleti özüm yslah edeýin diýär. Onam gelýär özün yslah edenden sonra da biziň şu wagt öz rus cema öz Türkmen sährany aňatýarsa, ýani biziň madra Türkmen sährada ba ýani wagan täsir bilmeli, wagan täsir bilmeli. Ýani sünnetlimiz terk bolup otyr. Tarap ýani obamyzda şu wagt men özümiz elhamdülillah cemaat tebliğ bilen nime bolup aşna bolup sakgal goýduk. Bize her forumda aýtýarlar. Onam da o taýdan gözlämizde bardy tarap men Türkmenistana wagan täessuf iýen, täessuf iýen. 70 ýaşynda ulama ulkan adamlarymyz musulmany türkmen sakgal goýanak, sakgalyny çartyk goýýar. Ahyr şular dert dämi? Onam näme diýip biziň ulamalar, men ulamalarymyzdan birje däne neme, men aýdyp otyryn, ulamalarymyz tac eser. Ulamalarymyz tac eser. Mesajit kän. Howze bir adyma, ahun bir adyma. Näme diýip biziň mesajynymyz haly? Maňa şu jaýy sal, bir emejik bir meselen jemaat tebliğ gelipdir, ey baba. Şu jemaat tebliğ Merrihden gelenak, Poçty Kubden gelenak. Şu öz atly adamlar şular, ehsasy mesuliyet edipdir. Şulary özüňize siz kömekçi biliň. Hawa Allah Taala dogry bineş bersin. Seň aýtýanyň dogry duýgy. Ýöne gynansakda şu ýaňky aýtýan gürrüň sorag-da Ki biziň türkmen il ahun mollamyz şu tak türkmen säher şerif takypdyrla töweregindäkiler bar hem umumy sözüni wehhabi bilýärle hop şi türkmen ahuly ki in hem ahunymyz kän başyky keşferleň musulman bolmakgyna näme ders sähim bar hiç bir derse sähim Näme sähmi bar Emir sahip men şuňa sual şular ben özlerini berhak bilýär biz hak diýär hakykat diýär wah hemmämiz hak sähimiz ýok Haýyga tanşy. Mene ýene elhamdülillah wal minnet jamaat tebligiň adamsy biz de şolaň içinde. Bulaň şu bäri türkmen ahurlary gelip ýerle jamaat tebligi ýigrenýärle, bet görýärle, şolaň hiç bir sehmi ýok. Bul bir mesele. Ikilenjiden nöwede hop şu wagt sen amana karhana gurýaň. Karhanaň bir özüne görä soran bir nämesi bolýar, deramady bolýar. Şoň bir netijesi bolýar. Şoňa meňzeş her kim baraýyn poroža urýar. Hulasa kandidimiz bar, şuramyz bar, bir zadymyz bar. Her dört ýylyň ahyrynda şoň etýän işiniň gybalynda bir beresi etýärler gaşy. Naga näçe derset jamaada şu öz wezaifiniň gybalynda şu muwaffak bolupdyr. Waga şoň oturyp biz beraber etýärler-de. Otam şu wagt şu türkmen il arasynda biz ahun mollalaň ýani şu in heme metjit käneldi, in heme hüjre käneldi, in heme ahun käneldi, in heme molla käneldi. Aýa şu biziň ulamalarymyz türkmen il arasynda metjitleň dolmaklygyna, metjitleň marahyň şol bir käki jawalyň metjidi bolmaklygyna we şuňa meňzeş ýagdaýynda aýa näçedir musulman ulama doganlarymyz barahyň şuň hakynda muwaffak bolupdyrlar. Ýygynanhykda, ýagny netije iki görnüp du, ýagny sefirde belki ziri sefir oýnaýar. Hatda nöwede ol Galan Marahym milletiň hedaýaty zady dursun. Men özüm hüjräň adamsy bizde bizde şu mantygy-da okýan, töwreti-de okýan. Ol indi milletiň hedaýaty, jawanlaň hedaýaty, zenanlaň hedaýaty, jawanlaň oglanlaň mana elinden tutulda, namährem mähremden şu zat düşündirilde, hejap orta getirilsin-de, bir zady keşo biz öz hüjrelemizde görüp durus gynansak-da, Şu hüjre iki hüjre, molla iki molla, çarçy bar, dört öz daş-töwereginde öz diwar özüniňki-da, on ýyl öz elinde okaýan mollany gynansak-da, bir janpada pygambere meňzeş, hejaby pygamberiň gyzynyňka meňzeş, suraty pygamberiňka meňzeş, şu suratynda bir jamaa bir zähmetkeş gynansak-da, täwil bermesi gaty kyn bolar. Onuň şu bagan türkmen ahulyň biraz oýlanmasy gerek, muşkil nirde, nämede muşkil bar, aga, Palan ýerde 1500 däne molla bar. O milleti dursun. Nagadar mekdebiler bar, nagadar metjitlerine rownak bar. Biz töwerege gidip görýäs-da. Emma näme diýip şu rownak türkmen idaresine gözüne görünmeýär? Şuň hakynda biz türkmen ulamalaň çyndan bir oýlanyp, Alla biziň nirde ýalňyşymyz bar, şony oýlanmaklyk gerek. O-da ki muşakgas bir zat. Muşakgas, ýalňyşyň muşakgasy bar. Köre belli gürrüň ýerde, awwal başdan logmada gürrüň bar. Türkmen idarada hol irräk Täze barýan yngylap bolanda şu şuraýy ýerleri orta alyp, şuny bir halallap almaklygyň üstüne barahym, hemme şuraýy ýer dogry däl diýip aýtdygym däl. Şuraýy ýeriň halaly-da bar, haramy-da bar, dogrusy-da bar, egrisi-de bar gynansakda. Şol şo zamanda bar hulasa paýlanypdyr, paýlanyp dokap däl biz almasak başga kişiler aljak, almaly bolupdyrys. Emma şony halallap almaklygyň hakynda şol awwal başdan barha gynansakda türkmen ili arasynda Biziň ulamalarymyz şo taýda özünden kemçilik görkezipdirler gynansakda. Ondan bärde-de näme, bi Mowlud hanydyr üstüne, şo suratynda barahym tam meýitdir, şuňa men şerigata ters barahym iýgiler içgiler, ämin ne ämin kabul bolsun ne kabul bolsun häki, bir zat Buharaň ýoly diýýär, Buharadan gelen ulamala wallahi eger şolar dadyp sowulýarlarmyşdyk. Eger şony iýmeli bolsa, doýmaly bolsa, ämin diýmeli bolsa, şola diýerdiler. Şo Buharaň ýoluny yzyndaky Buhara meň ýol diýip oturan adamda umumy suratynda yzyna ýol üýtgetdiler. Ýol gurdurdylar. Inälekem at tutasym gelenok, inälekem şu sajykda bar. Ýagny, hody şo omçalyň özünde şu wagt bar. Aňyrdaky barahym kakasyny göreňde barahym şo suratynda dadyp sowulan. Şo suratynda ondan bärde dädesiniň göreňde barahym dogruja şu aý 40 ýüzde haram diýip giden Emma gynansa ilden oglanlar ämin diýerler, kabul bolsun diýer, iýerler. Milletden aňyrda bilip de durlar şoň näme bilen. Onda keplen akla görseň şoň ýene şik edip ýerler. Onda musulman doganlaryň dykgat ediň, dar çukura girmeli bolar. Ota jogap tätmin bermeli bolar. Biziň türkmen ilimiz dargap barýar musulman dogan. Muşkil şo tada, şo gadymdan gelýän Buharaň ýoly Soram gynansak-da ýol urdurdylar. Ýol üýtgetdiler. Buharaň zenanlarynda ýüzünde örtgi bardy. Hany örtgiňiz? Buharaň ulamalarynda sakgal bardy. Hany sakgalyňyz? Barmy? Oglan şoň şüjremi? Buharaň zenanlary ýüzi örtgili, hany gyzyňyzyň örtgisi? Hany gelniňiziň örtgisi? Getiriň ol gün kökedýän bolsaňyz. Buharaň ulamalary şoň aýy 40 ýüzi ýyly, ola barmarlarmyş sizge, barsa dary sorarmyş size. Emma siz şu gün şony iýip gezip ýörsiňiz. Açyk ýol musulmanlyk, açyk gürrüň musulmanlyk, men batyr bir gürrüňim ýok. Şo Buharaň ýoluny soranma Rahym, bärdäkiler Buharaň şuary bilen ýol urdular gyn, gurdurdylar gyn musulman doganlar. Muşkul şo taýdan biziň başymyza geldi. Bir musulman dogan bir bähsi elmi sorapdyr. Gyýas diýen zat bar, gyýasy düşündirip ber diýipdir. Gyýas sen bir zady bir zada meňzetmekligi diýýär. Şu bir zady bir zada meňzetde baragyň şondan mana çykaryp-da höküm çykarmaklygy diýilýär. Bir dört mezhep boýunça ähli sünnetde dört däne esli şer'i bar höküm çykarmaklyga. Ol Kurandan, soram hadysdan, soram ijma'i mesailinde bar, soram gyýas bar. Gyýas şoň ahyrkysy. Elbetde gyýas edip-de höküm çykarmaklyk bu kimiň işi? Bu mujtehitleň işi. Hanefi mezhebiň özünde ýedi form bar ahir suratynda tabakaty fukaha bar, şoň içinde mujtehidin bar. Şu mujtehid ulamalar gyýas edip bar näme etýärler? Fetwa bermekde hak etýärler. Bunda gyýasy-da bar ahim awwal başdan Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň öz mübarek hadyslarynda Pygamberimiz gyýas edip öwredipdir nagdyr mesailleri. Ferezen hamana. Pygamber Hudaý senden gelip bir soraýar. Ýa Resulullah diýýär, adamzat öz ogluň şow bilen söhbetdeş bolsa, şoň sogaby barmy diýende, Pygamber Hudaý aleýhissalam Subhanallah diýdi. Subhanallah diýeni täjjüp kelimesi. Subhanallah diýdi diýýär. Bir adam diýdi, Hudaý saklasyn, teleki işe baryp zyna edende günäsi ýokmy diýipdir. Oň günäsi bolşy ýalak, muň sogaby bar diýip. Şuňa diýerler gyýas diýerler musulman doganlar. Onam şoňa meňzeş bar ahim bir gyýas diýen meselesi, eger bir mesele ki Kuranda gelipdir, bu tada gyýas ýaraşmaýar. Bir mesele ki hadysda gelipdir, oňa bu tada gyýas ýaraşmaýar. Bir mesele ki ejmaý bu tada gyýas ýaraşmaýar. Bir mesailler bar, jedid meseleler bar. Täze bir tapylan zatlar bar. Hama şu diş doldurmaň üstüne gürrüň edipdirler. Şu diş doldurmaň üstüne aňyrdan Hudaý Tagalaň kelamyndan, pygamberiň hadysyndan aý şoňa delil okyp bolýarmy? Ondan bäräk-bäräk alsa-da, soň yzyndan şony gyýasyň üstünden sabyt edipdirler. Hamana näme edipdirler? Zenana, gadym türkmen zenanyna dört örüm saçy bolýardy. Şu dört örüm saç bolupdyr bir zenanyň saçyny örende, ileriki gusl etme bolanda, aý şo saçynyň ýaňky örügini çözüp-de bara hem hemme ýerine suw ýetirsinmi? Ýa ýok, şoňa bara hem ejaza bar, ha düýbüni öwretmeklige. Şerigat boýunça şoňa ejaza beripdir, şon ýalyk ýerde şu ol okan saçyky dört örüm bolupdy, kyn bolýar diýipdirler. O çözmesin diýipdirler, diňe düýbüne suw ýetirahyn diýipdirler. Om Hanefi mezhebiň bärdäki ulamalar-da şu diş doldurmaklyk hakynda-da suw ýeýe ýetýä ýetmeýän hakynda şuny şoňa meňzeden ýerleri bar. Gyýas edip baryň şoňa meňzeş aýdan ýerleri bar. Gyýas edipler bu musulman dogan şu suratynda mujtehitleň işi we mujtehitler bar hem aňyrda Kurandan, hadysdan, ijmadan bir delil ýok ýerde bir si mesaili jedid bolýar şu zady näme etýärler ony oňa meňzedip şu suratynda höküm çykarmaklary bar. Şoňa gyýas diýip aýtýarlar. Seda bilen teswir hem hany bolmasa o meň elimdäki däl musulman dogan başga sada bilmedim muşkil nirdedigini. Dikkat ediň öde ymamatdan çürim pul almaklyk. Ymamatdan çürim pul almak dogry däl. Elbetde sen indi birini ymam edip getirýärsiň. O bendäň zenanasy bar, ogluň uşagy bar, zady bar. Suratynda oň ymamçylygyndan çürim däl. Belki şo bendäň marahym bir kömek harjy diýip özüňiz bärden baram şu suratynda Şoňa kömekleşmeklik bize bir ulakan wezipe ýagny. Şu suratynda ýene barşa ki bir muallimi Kuranly bolýar, mekdepde at ýörtjekler bolýar bilýäňmi? Aslynda almaklyk dogry däl. Emma wagty ki sen görýärsiň ki ştada şi mekdep ugurda bar eken biziň işimiz leňk galyp dur, işimiz ugrugman dur, şo suratynda oglanjyklarymyz bar eken bisawat galjak, ýagny sawady dinileri boljak däl. Şo suratynda bar eken näme bolýar hetmin şol muallime biz bar eken aýlyk baglapda Şo suratynda şoňa ders berdirme bolýar. O suratynda şol ymama-da, o şol muallime-de şo surat näme şoňa almaklyk halal bolup düşýär. O näme diýip, şol ymamaga şeýle kömek bolmasa, bu bende durup biljek ýa. O muallim-de şeýle, şol durup biljek. O şo taýdan mezhep boýunça şeýle bir zada aýlyk baglap-da, şony getirmeklige, ders berdirmeklige, ymamat etmeklige ejaza bar, olar hem almaklyga ejaza bar, hiç bir muşkil ýok. Allah. Assalamu aleyküm. Niye bahsedin getir. Assalamu aleyküm. Assalamu aleyküm. Sumanyň sesim barýam. Live giripdir, habary ýokmy näme? Sesim barýam. Assalamu aleyküm. Selam. Selamun aleyküm. Ya Allah. Salam atıyorsun. Ýagşymy hazar? Salam. Gawy elhamdülillah. Gawy. Salam ahun ele gowy ýagşymy? Gawy elhamdülillah. Gowy ýagşymy? Gawy salamat boluň. Ýagşymy? Men ýat ýatdaş ýatdaş da etmedim şu barmagym bilen bir saklap Hawa. Seni soragym bardy. Şu aý bir soraga şu şu tam pam daý indi muny agzap durmaň bir Hawa. zat diýdim ýaňda özüňiz agzadyňyz şuny. Aý mende bir agza Aýda, gaýnaýar aýda. belki men şu başlaýyn diýen. Bi men falan diýsem işe falany falanyň ogly diýsem erteki gün geljekler falanyň ogly gelipdir falan edipdir sorapdyr idepdir diýjek Ola. zatlar bar edip durjaklar. Ýöne men bir oglankäm oglankäm öýde ýatýaň da öz ogluň da bardyr öýde ýatandyryň bir 4-5 sany ahun ýanyňda oturandyr etmen gürrüň edendirin. Şol oglan şol oglan hetmen oýadyr eşdendir gürrüňleri Hawa. 40 ýyl mundan ozal 20 ýyl mundan ozal. Hawa. Dogrymy? Şu wagt men özüm 20 ýyl 20 ýyl bäri hiç bir aýydyň, hiç bir aýydyň, hiç bir zadyň häni, suwuny, duzuny, Evet, çaýyny iýemok. Hop, şu zat ýer, şu ýer, şu zat ýerden gelipdir. Men 17 ýaşymda, 8 ýaşymda 4 tane Dogry. ahun gürrüň berip durmuşdyk şuny. Hawa. Dogry dämi? Şuny gürrüň berip durmuşdyk galan. Men eşidip bilmeýän Men öz namunesi şo 18 ýaşymda meni bir doganym aýryldy. Hop, men Dogry. hemsaýadan ýerdim. Dogry. Hemsaýadan ýerdim. Onam şony eşitdim, mesela sonra bir ini bir agam bar bir dilini eşitse de sonra bir näçe wagt eşitdim bir kela, kelaladan bir ýerden bir ahun getiripdirler, bir çaý beripdirler, Hawa. çüfläpdirler, bir zat edipdirler. Onam sonra bireme mesela tekdük bilen ýedim. Onam o diýdi şo Dogry. doga etdik, falan etdik sana diýdi. Ondan da men anim dogrusu o doga da jogap bermedi. Şeýle. Baramak, edemek, diýmek. Onam bu gürrüňi bu gürrüňi men Evet, sonra sen. özüm dädimden soradym. Ýaňy düýn öňňin bir ye- ýelim alýan-a bilýäň, ýelim alýan şu bir ýelim, Hawa, hawa. ýelim alýanlar gelýän robalaň içinde. Hawa. Ataşgal alýarlar. Onda falany diýdi, fal, saňa falanyň ogly diýip diýdi, falan ýerden umsoldan diýdi. Salam aýtdy diýdi, men de bilmeýän diýdim. Hawa. Tanýamak diýdim, ýadyma düşenok diýdim. Onda diýdi, falan ýerde kela, kelaldan diýdi, Dogry. dädeňe salam aýtdy diýdi. Hawa. Dogrymy? Men dädem Dogry. aýrylanyna 5-6 ýyl boldy. Hop, 5-6 ýyl boldy. Ona men e, şo oğlum aňa şu 3 gün 3 gün gürrüň etýäňiz. Şuny sen şuny näme 7 gün 8 gün oýan buýan. Onda ogul diýdi bir kelaly ýanak ýerden Hawa. hiç haçan ýadymdan çykaramak şu kefi. Kelaly ýanak ýerden o taýdan bu taýdan bir adamly geljek diýdi. Habarsyz işte mesela şu men öz Samsundan Dogry. bir hem dönemin dädesi aýrylypdyr. Soradym dördünji Hawa. diýdi. Aý öyle tamam bolupdyr diýdi. Ona diýdi, aý şu geljekler, peljeklerden çüýüm diýdi, aý Hawa. bireme howany saklaýaly diýdi. Ona indi, ho, indi bu gürrüňden geçeýli. Aňa bir adamyň var şu dünýäniň ýüzünde, hatda 40 ýaşynda o Allame Selin oky diýende Hawa. maňa urup jogap näme jogap berdi? Haý ahun ýanym, Şeýle. bu surany maňa öwretmepdi diýdi. Ho, wagt diýsen Allame Selinini bileňok. Hijabyn nämedigini bileňok. Näme diýip gelip insana o ýanyna bu ýanyna goýýaň. Aga gyz oglan mikrofon alyp durup da başgada du. Nahmahremyň arasynda. Aga şo ses meger şo hijabyň içine girmeýärmi? Namahrem şo Dogry däl. eşi dogrymy dogry da ştaýda. Dogry däl hawa. Dogry däl näme? Ho maňa ýazypdyr aga sen kase diýipdir. Eý sen tawalet sen fazlapdyň bu iki gün iki des mol vurup adam bolduň o sen. Hop. Ho indi ýene bir aňa men bir hem saýamdan hem saýamda tukanma. Hop bardym bir birden hem dörem ikiden ulukarak adam aklary kargary işledi siz näme diýýäňiz tablyg etýär. Bu tablygy falan. Hop tablyg näme tablyg etýäňiz? Siz näme zat tablyg etýäňiz? Hudaý bir derýany goýupdyr, o biri süýji, biri ajy. O baba ony biriň kitabynda, iki kitabynda men bir 7 ýaşynda oglan huda okyp ýa. Şony bilýär. Aga Hudaýyň meger gudratyny bilmeýän adam barmy? Biz bilýäris şu Hudaýyň gudraty bardygyny. Şu Hudaýyň gudratynyň mugabynda men näme etmeli indi? Şuny bir ahundan eşitmemak. Hop. Şuny bir gürrüň beriň millete. Aňa tarapyň puly barmyşdyk, Türkiýä gidip bir eşgal dünýäsini edip niýe aňa saňa näme sen özüň ki gaýym bol. Jan hawa. Alýaň ahun näde aýtýanmy? Indi beter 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 düşlük edip durmaýyn. Aňa şu mikrofondan şu sesi gygyryp dur. Bir de başga da o baş o başga da ola barmakla men o çelçelikde otaydı futbol oýnadım kapitanym. 304 ne bir tane erkek durýardy, gapdalynda gyz durýardy. Mikrofondan gygyrylýardy, elipdir. O, men ne diýdim, täzeden bäri diýdim, täzeden bäri şu heleýle diýdim. Şowmançylyk, güýendeçilik edip gäle toýlarda diýdim. Hmm. Jaý temleýler ştaýaw diýdim. Men jetdan wanymy söýjek bolýa. Öý elham men gasam işe Kurany urjak elham kulal kulallan okyp bilmeýän şol adamlar. Men özüm eşýän ýan ýan kaýdan adyny tutsam o falanyň ogly falan diýip diýerler. Men hafyz kullu Kuran. Men ýaňarak bir Irak Musulman dogan sesiň gelmändir. Ha musulman doganym, dert kän jamada gynandakda şol bilmeýänler gaýtam beter diýanata bara hem görseň nagadarlar edaý diýanaty kän. Tamam. Tamam. Dogry. Hawa, Çynarly. Hawa. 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 Dogry. Hawa, gynansak-da, gowur täsip etmeleri bar bilýäňmi? Ýok gardaş, sen dogry däl. 20 22-nji paraň baş şagalynda 22-nji para we men ýoknud lillahi we rasulihi gelýär ahym. Şo aýatyň yz jagynda ýa nisa'en nebi eý pygamberiň zenanalary diýip Allah Tagala pygamberiň heleýlerine hitap etýär. Lestunne ke ahadin minen nisa siz başgaky heleý ýalak däl. Siziň şerafatyňyz bar, siziň imanyňyz bar. Siz pygamberiň heleýleri. Gulak asyň meň aýtýan zadyma. Şo tada Allah Tagala inittakaytunne eger Hudaýdan gorkýan bolsaňyz fela tahda'ne bil kawl. Eý pygamberiň zenanlary siz başdaky zen erkekler bilen namähremler bilen mulaýym kepleşmäň diýýär. Mulaýym kepleşseňiz näme bolar? Onda feyetme'allezi fi kalbihi maraz. Ol adamyň ýüreginde meliçilik bar, bir zenana namährem bilen owadan ses bilen kepleşip sesini eşitdirse, Ol erkek adam şundan Şämi? Allah ýaranyň bolsun. Alla Haýyş etýän. Inşallah sen Allah ýaranyň bolsun. Aýdym dertleňiz Hudaý täze jamada şefa bersin bolýamy? Bolýar gözüňe degin. Allah ýaranyň bolsun. Bolýar bolýar. Assalamu alaykum. Özüň kurukçyra bolýar. Özüň kurukçyra. Dertli adamlar eken. Başga ýer hulasa başga ýerde boşansa boşanýandyr. Emma şu sada-da hulasa ýürek sözüni boşatýanlar bar. Bagan jamaada nagadar adamlar gynansa-da olam bir dert ýa. Çünki başyň çykmaýar diýen hop çepleme da. Lagyl edibilmänini musulman dogan etýäne berekella beriň. Bu tada bu bir gowmy hyşy gürrüň däl-de, bu Hudaý bilen pygamberiň kelamy. Bu tada sen ýalňyşsaň, bu bir ulakan ýalňyşlyk. Hudaý saklasyn. Haýsy bir zady inkar etseň, Hudaý Tagala pygamberiň aýdanyny inkar etdigiň. Munuň üçin-de inşallah himmet edeýliň, şu gylyk-häsiýetleri ortada dogurlaýlyň. Bilmeýän zadymyza bilemak diýmeklik, ulakam bir şahamat. O ýalňyş bolup duran zady ýalňyş diýip düz suratynda bar ahym, şony dogurlamakdan alada etmeklik gerek inşallah taala. Hop. Bu taýda bir sorag sorapdyr. Subhanallah. Kuranda dinosaurlarda näme sözi gelmepdir diýip. Musulman Kuranda gelmeli diýen gürrüň ýok. Kuran Allah tebarek tagalanyň pak kelamy, ynsanyň kanuny zendigisi. Dinosaurlar hakynda biz bilemizde, bilmämizde biziň kanun zendigimizde hiç bir tapawuty ýok. Garyň-da gürrüňi şu wagtda mana Kuranda ýok. Şoňa meňzeş taşlagyň-da gürrüňi Kuranda ýok. Şoňa meňzeş nagadar ha zatlar bar. At, ulag gelipdir, maşyn, motor gelen zady ýok ýöne Hudaý tagala pak kelamynda. Wa ýahluku ma la ta'lamun bilmeýän zatdan Hudaý ýaratjak diýip dur. Bu zatlardan soragdan çöre çykmaýar Kuranda nähili gelmäpdir diýip. Bir musulman doganymyz sorag soralypdyr. Sen namaz okyp durkaň aglamaklyk. Eger namaz okyp durkaň aglamaklyk Hudaýdan gorkmaklyk gerekli bolsa, jennet ýadyňa düşse, şowguna aglasaň, jähennem ýadyňa düşse, gorkyňa aglasaň, gabyr ýadyňa düşse, gorkyňa aglasaň, bular bir beter Hudaý Tagalaň ulakam beren bir mowhibeti. Elbetde, derdiň derekli agyryp ah-wah etseň, ýa dünýe mal derekli bir gaýgy-gamyň derekli ah etseň, onda bi asyl dogry däl namazyňy Bir helel ijat we namazyň pozýan ýerleri kän bolýar. Tadadan haj sadakadan soralypdyrlar. Bir zadyň üçin pitnesini etmesini dogrulamaly, bilmeli. Beýle hakda şu türkmen ilatynyň ilinde haj sadakalar bir resmi rusumat bolgudy. Umumy suratynda halk diýip edilýär. Bu biz sünnetde ýok zat musulman dogan. Sünnet tertipde ýok zat. Oň şu taýdan bar ahim beýle bir sadakalar bermelilerden çagyrsalar da inşallah barmalylardan. E, beý diýmäň, bir-biriňe ýagşy gümän boluň hulasa her ýerde bir dertli adamlar bolýar arada. Bir musulman doganymyz sorag sorapdyr, her gijäň ahyrynda toba edip ýatmaklyk bir ulakan nygmat Eger sen toba etseň, elbetde, toba, tobaň näçe däne öz gürrüňi bar. Sen bir bir öz bilen Hudaýyň arasyndaky gürrüň bolýar. Hop, sen halysana ýürekden peşiman bolup, şo suratynda bar ahym, Alla Tagala ýalbarypda bar ahym, öwredip etjek aýtsaň Hudaý seni bagyşlaýar. Nagadar zatda bolýar, Hudaý Tagala bilen biziň aramyzda günä, ýöne şony jobran edip bilse bar. Hamana aralygyny tutmapdyrsyň, namazyňy okymapdyrsyň, namaz jamata barmapdyrsyň. O namaz okylmadyk bolsa, araly tutmakdyk bolsa, Eden işiňe gynanyşyň ýalak, Hudaý tarap ýalbaryşyň ýalak, öwürläp munda men etjekkä gaýym durşuň ýalak, onda näme öwürýär? Onda olar jobran edip öwürýär, kazasyny almak öwürýär. Eger ehýanan ahun bolsaň, molla bolsaň, galat fetwa beripdirsiň, milletiň gomrah bolmaklygyna, günäkär bolmagyna sebäp bolupdyrsyň, ýöne ýa Allah toba edeýin bilen bolanak. Hudaý tarap ýalbaryşyň ýalak, ýürekden peşiman bolşuň ýalak, öwürläp ýaly dogry fetwa berjek diýşiň ýalak, millete bara hem şol ýaňky öz eden günäň hakynda, beren galat fetwaň hakynda musulman dogan millete agahi bermeklik gerek. Hemin toý ýöne gury toba edeň bilen o taýda hiç hatda bolmaýar musulman dogan. Sahibe zekat. Zekatyň hakynda bir uzak gürrüň bar bilýäňmi? Zekatyň hakynda bir uzarak gürrüň berdim. Story goýaryn inşallah. Şondan peýdalanaň bolýarmy inşallah. Bir bir uzak gürrüň, bir azajyk gürrüň däl. Hop, garaýyn soraga. Başga näme sorag? Bime maşyn sorapdyrlar. Maşynyň bimesi dykgat ediň göze. Maşynyň bimesi, motoryň bimesi. Olar bir bimeden iki mejbur etýärler bizi, ejaza bar. Bulardan bir muşkil ýok, ýani ejaza bar, bime etmek gerek. Hop. Garaýyn Musulman doganlarymyza. Tesbihli gürrüň edeýli. Subhanallah. Selamun aleyküm. Wa aleyküm esselam we rahmetullah. Selamun aleyküm. Elhamdülillah. Gowmy? Mowlewijan gowmy? Elhamdülillah. Musulman soraň. Gowy, sagmatyňmy? Şi ýaňy şu gün bir estori goýupdyrsyň. Bilemok biri bir olaka maşyna saman ýükläpdirmi, ýene bir zat edipdirmi? Mene beter gülkim tutşaň görüp. Hop. Oňam baýdypdyr gürrüňiniň ahyryna meselem git Zahada git näme beluşlaň arasyna git diýipdir Erebistana git Hawa diýipdir. şeýdipdir hawa. Dogrumy? Oňam biz şyla oňam biz şylaýda bula beýläk şeýläk git diýýärler meselem Erebistan näýe Beluçistan näýe. Indi şolar Hawa şeýle. Wahhabi diýip şolar gabullary ýok-da dogrumy? Bulaň ýanyna bar. Owganystanda Bulaň şeýle. ýanyna diýsem boldy. Pakistanda şeýle. Türkmenistanda maşada umumy şeýle. Hindustanda şeýle. Meselen ol mm, Zakir. Amerikadäki Doktor Zakir diýýärmi? Taryk Jemil diýýärmi? Dogry dälmi? Şular Bularyň aga hemmeleri türkmen il şeýle bir arasynda da. şu ýani bir geň zat-da. Muňa-da Türkmen Sähra Şerif dakypdyrlar özleri. Daş töwerekde her kim bir Alla sygynmaly diýipdir, şunuň emmany ot Hawa. basdy diýen ýaly şunuň. Şunuň ulukam Näme işi mege Kur'an özleri Allah Kur'anyny tala hidayet okuýarlar etsin. ki Elhamdy okuýarlar, Kul huwallahu ehad diýip özleri aýtýarlar, mydama agyzlarynda bar. Hop, indi şylaýda diýende, indi şyla ki şeýle Erebistany, Beluçistany, Owganystany, Pakistany, Hindustany, ýäni şyla Kürdüstany, indi bilemok, sünni mezhep, mezhep etraf dornişin bilýäňmi? Indi ýäni şylaňky, şylaň nezerlerine Ýäni küllen wahhabiýet iştiba, ýäni bir şu Ostany Gülüstan, Kümmet, naý nahullarynyň adyny çekip ýörmäýin. Ýäni bir şulaňky dogrumy? Ýäni ýäni biz bir Şulaň alyp barýan şulara zat duýgusy etmelimi? gynansak-da şu Kürdüstanda belli bir adamda bolamasa, şuň umumy suratynda şular şeýle bir sürgün bilen barýarlar gynansak-da. Ýöne derkol külli asan sen şu gelip indi şu gürrüň berýärleň-na meselen. Indi şola melen bir şolara görä şol parh ýok-da men zurum aýtjak bolýanym. Ýani indi bir şu indi meselen şu Ostan Golestanyň ahullaryny aýtýan. Düýn düýn bir maňa zeň urdy. Zeň urup o diýýär-da, men diýýär, dädem bar, dädeme şu diýýär, ýürek towuk beräýin, näme siziň ýoluňyz şu gadym palan tagsyr, palan tagsyr, palan tagsyryň ýoly näme diýýär-de, men-de ballym diýdim, bizde ýol ýok diýdim, sen şu palan tagsyr diýýäniň, sen şu Osmany diýýäniň, ýene bir zat diýýäniň, şu talan näçeden talan adam, şolaryň hemmesi men Henefi diýip aýtýar diýdim. Osam diýdim, ýol-a Henefi ýol diýdim, Henefi mezhep diýdim. Biziň-de jidit ýolumyz ýok diýdim. Ýöne sen diýdim, şu arada şuny derňemeli diýdim. Şuňa oýlanmaly agaç, Henefi mezhep men diýip durla. Henefi mezhebe kim amal etýä? Mezhep boýunça bir zat dogry bolsa, egri bolsa, sen şoňa kim amal etýändigini bilmeli bolýaň diýdim. Soňra-da mysal-da berdim. Inälekem diýdim, Ol meň öýümde kitap bar diýdim. On ýedi, on sekiz minow ýazylypdyr diýdim. Bir jawan ahun bir kitap berýär, şonda şo şo wagt aýtdy, 17 18 münde olar. Aýada bir barmaly diýipdir. Hop mezhepde şeýle şo. Aýat üçünden ilawha dogry däl diýipdir. Mezhepde şeýle şo. Aýatda şu Eýran türkmen alyp pişirip duranda haram diýipdir. Hop baba. Şoň aýdyşyna görä mezhepde şeýle şo. Düşýärmi? Onam aýtjak bolýanym bar ahym, Hudaý tagala towfyk bersin-da, näme diýeýin. Bir at tutmasaň Meň dädem aýtýar şony. Indi meň dädem indi ahun nä ýa ýene bir zat de, ýöne 61 zat ýaşynda. Ýöne dädemiz aýtýar şu üçüne üçüne diýipdilerdir diýýär. Ýa babam da şeý diýerdi. Sen biziň türkmen ilimiz awal ahyr men Hudaý tagaladan umyt bar. Türkmen iliniň gözi açylyşyp barşy da, hata şu wagt çenli munazara gelmediler bilýäňmi? Näme üçin? Munazara ýaňy näme üçin gelmediler şular? E, wagan eger şularda delil bolsa ýörtüp gelerdiler. Näme gelmediler? Şon eger gelsele, şu bedgat bedgat diýip dursa biz, şu bedgatyň nämeligi belli boljakdy. Aga biz ähli sünnet diýýär. Ha, ähli sünnet diýenleriň manasy näme? Pygamberiň sünnetine görä. Ähli sünnet diýerler, pygamber sünnetine görä bolmasaň, saňa ähli bedgat diýerler. Hoş şu türkmen ilahyň elinip duran zatlar sünnetde ýok zatda. Otam aýtjak bolýanym bar ahym, şol da munazara sebäp boldy. Inşallah türkmen iliň gözi açylyşyp barşy da. Biziň türkmen ilimiz. Şuny kabul etmesi kyn boldy ki şu ulakan-ulakan hemmesi belli-belli tagsyrylar bar, şula bilip durup mana hem aýtman durmar, bilip aýdar diýip bir duýgy barda bilýäňmi? Emma şu munazarada belli boldy ki ýok, şula bilip durup basyrýanlygy belli boldy. Hop. Boldy inşallah. İnşallah düzelşer da. Düzelşer inşallah taala. Biz fakat iki zada habardar bolmaly. Iki zady beter habardar bolmaly. Galan Hudaý bilen bire niýetimize habardar bolmaly, bir de amalymyza habardar bolmaly. Galan Allah Teala taala elinde. Bular şo jergelany zatda goýdular, hemme zatlary özi getirdiler, wagty ýene bir zady men laýwy geçiremok-da gözleýän. Ýöne ahyrynda Äý bular dogurladylar. Men bilýän gasam içmeli bolsa içjek hiç haçan gelmeýärler seň ýanyňa. Hiç haçan gelsele-de aýtşy ýanak Men şondan gorkup näme etdim bilýäňmi? Men şondan gorkup ýaň ahyrrakda ýüregime düşdi, kümmetde men derrew mekany men belli etdim diýdim, belli etdim özümde. Kümmetde men mekany belli etdim diýip öwünçäginden gaçdym, kemme badaşda, hä kümmetde özleri mekan belli eder, hem ýene paskam birini çagyrsa, bu da bozuldy adyny aljakda bilýäňmi? Alhamdulillah ondan sag-aman çykdyk ýaly. Komşa doga edeýin. Doga edin inşallah. Ýöne hiç haçanda gel. Bolýa görüşelim. Bolýa assalamu aleýkum. Bolýa gaý. Allah ýaran bolsun. Ýöne hurus sura. Bolýa mola. Allah daň. Yek nefer fot mekun. Biri ölýär, ba'd az biz tuman pul migiren. Aýanam. Düşünişmedim owadan soragy. Düşünişmedim gören zadym bolmansoň. Zenanalaň gawahinama almaklygynyň hakynda sorapdyrlar. Zenanala gawahinama aljak bolsa, awwal zenanala bir zeruret bolsa almaklyga ijaza bar. Zeruret diýenleri näme bilýäňmi? Çäre ýok bolup duran ýagdaýlar bolýar ortada. Hamana adamsy karment. Öýde-de bar ahym öýde. Ýa şol ahy bir zeruret diýerler, çäre ýok, bir zähmet düşülýän ýeri bar. Öýde iki däne maşyn bar, ýa şoňa meňzeş bir ýagdaýda bolýar. Onam zenany özi bar çykmaly bolýar daşaryk. Adam hemişe ýanynda ýok, hemişe mähremi ýok. Zenany bir zeruret bolsa, bir daraň-direň bolan ýerinde mygdary seferden bärde şoňa gidip gelmekine bir daraň-direň bolan ýerinde keýpine-de ejaza bar. Onam şon ýalak daraň-direňlik bolýan bolsa, Zenan eger barsaň şum ýaňky maşyn sürgüň baran kagyzy ýaňky rahnamaydan dek maşyn aljak bolsaň jawahinamany awal başdan hijab yslamyýetden çykmaly. Jelbabyny geýer, ýüzüni örter, iki elini ellik geýer, jorap da aýagynda, şo turda puşeşi yslamy bilen çykar, zenanadan baryp öwrener. Zenanadan bir gapdalynda erkek oturmaz. Şo suratynda eger daraň direň bolsa, şu suratynda ijaza bar musulman doganym. Ýok onda dogry däl. Gardaş bu bir narah bolupdyr. Nädip allaýaň munazara gelmedile diýip diýýär-da. Ýok musulman men allamak. Dogry aýtýarsyň. Jergelana gitdik, olar-da bardy, biz-de bardyk. Öwürip gelşin sataşdyk şulara. Hulasy biraz gürrüň boldy o ýan bu ýan. Men diýdim, teýýarmyň? Teýýar. Ýör kümmet diýdim. Onda ussat bilen maslahatlaşmaly. Bolýar, maslahatlaşyň maslahatlaş diýdik. Bardyk kümmetde, Turkly köçekde dost oglanyň öýünde galdyk. Agşamdan soňram gaýtdyk. Otagda barmak hakda bar, Muhti Merdan post goýdy, aga biziň öýüňiz bolsun, hüjräňiz bolsun, metjidiňiz bolsun, niräk barjak bolsaň barmaly, teýýar wagt elam edin diýdi. Agşamdan soňrama çenli bir kümmetde gözeşdik. Ki elam etse biz barjakdyk. Hop. Ondan soň üç-dört gün soňram ilini men doly öwrüläp-öwrüläp post goýup durdum. Aga biz teýýar, aga biz teýýar, niräk baraýly? Taryh elam ediň, kaza-mezany şulh etmäň, biz teýýar diýip aýtdyk. Hatda şo postlaryň birinde men aýtdym-da, damaryna degsin şular deger damary galan bolsa diýip, erkek dädirsiň gelmeseňiz diýdim, bilýäňmi? Emma gynansak-da, gelmediler. O şondan iki-üç gün önçä-de aýtdym-da, siziň-ä bolup duran ýagdaýyňyz şeýle, nälekem, bular diýip, bular-da beýle şeýle diýip, akym towuk göberer diýdim, soň suratynda towuk göberdi, bilýäňmi? Ondan şo taýda musulman dogan, men allamak, ol aýtýan kepmede nesip etsin özüňe. Men saňa ýalan bergim ýok. Bütin millet bilýär nämäň nämedigini. Hop. Näme eken bu da? Oreli. Zenan ugurda erkek heleýiň arasyndaky bolmaly gürrüňleri sorapdyrsyňyz. Hem Serdary, hawa. Muň hakynda meň bir ýedi bölekde beren gürrüňim bardyr. Saýdan inşallah story goýan bolýan. Şu puşany eger özüňizde save edip goýubilseňiz, şoň içinde är heleýiň arasyndaky gürrüňler, nä ýagdaý bolmaly, näce bolmaly, şolary gowy açyklap aýdardym, inşallah şondan gulak asaň inşallah bolýa. Olar bir azajyk gürrüň däl-de, kän gürrüň bu. Hawa, Piruz zerbe berjek bolamzok musulman dogan. Çyndan Piruz bolduk, alhamdulillahi wal minne. Kelle bilýär, kör de bilýär, hemmesi de bilýär şuny. Hop. Elhamdülillah kitabyň-da jogabyny şu gün başladym. Allah taala nesip etse ýuwaş-ýuwaş o-da ýüze çykar inşallah taala. Hop, musulmana munafyk diýipdirsiň, onda jogaby ertir kyýamat güne teýýarlarsyň. Hawa. Hop. Gözüňe dönende bir zat diýipdir. Sende diýdi zatda gaza iýmekligiň muşkili ýok musulman. Asyl sünnet ýer diýmeklik. Hawa, onda ýerime günäkärçilik ýok sende. Kitabyňda inşallah jogaby ýeti öwde. Şu gün şu gije birini gepledim inşallah. Galany bolar. Bir musulman doganymyz sorag sorapdyr. Gijäň garaňkysynda biri gel akyny hemsaýaň gapysyna biraz ters goýber diýýär-de. Şo nämeka ehtimaly kän jadu bolsun, telesim bolsun. Şony hetmin hemsaýaňyza aýdyň. Haýsy bir tedbir edilýän bolsa, ony maňa inşallah tedbirini ediň inşallah taala. Ya Allah. Waleýkim salam. Salam aleýkum. Ussat gowmy? Ýagşy. Gurban otyr. Ussat şu BM'den bir zat sorajakdym. Şi bime şahsy salise şi hamana däme döwlet mejbur et diýe bilýäň hamana däme ejbary zat oň günäsi ýok diýýär ahulla bilýäň. Onam şi bime bedene däme şoň däm mejburiýeti ýok bolansoň diýe şony diýe etseň diýe hamana däm zat diýe şo günäsi bar falan diýjek bolýarlar şo näjele. Derkol bimeden bir sada ganuny bar ejbarylar ejada bar yhtyýarylar ejada ýok. Şonuň bime bedeni däme zat bolýar, günä bolýarmy? Onam biz şumat, onam karger adam da, onam biz dem mat dogrusy däme dar zindigim tamam bir dem bir zat, tamam maşyn bir zat. Om Hudaý nekert ittifagy bir zat düşýär-de şu adama zerer urjak zat da many şu bime bedeni etmeseň däme binejere bolýar many Dinde mana adama zerer urjak zat däme, şony etseň däme mana däme işgäl ýok falan diýen ýol ýokmy? Bolanakda şon bimäň öz bonýady dogry zat dä bilýäňmi? Bimäň bir tälifi bar bizden birinde pul alýarsyň garz diýip alýaň. Garz diýseň garz, amonatmy? Amonat-da de. Näme şi? Şuň bonýadynyň özi bir yslamy tälifle barda şoňa dogry çarçuw dogry gelenok. Onsoň şu taýdan gözle ýalňyşlyk bolmasyn. Bimi salamat ba metjani ejaza bar. Şeýdemi? Bimi hadamaty dermani kebarahim humany meni şu kitapdan gorýär. Şoňa ejaza berdiler. Bir şey bimariýa hat bolýar. Höwre baharly dawa dermanla bolýar, bilýäňmi? Şu suratyny barahim şolara-da ejaza berdiler. Bimahi ejbariýe-de ejaza berdiler. Bimahi ihtiýary bolsun, şuňa ejaza ýok musulman dogan. Ýo, onam şu aýtjak bolýanym şu bimi bedene didem bilýäň hamany dem Hudaý nekerde ittifak düşýär-de tasadyf bir zat bolýar şu dogry hamana bir karger adama zerer urjak zatda şony bir edeniň bir däme ýol goýsaň bolmaýar bir ýol goýulsa bolmaýar diýjek bolýan-da. Kullen bir sen sen goýsaň bolýam diýjekkä kullen şarigat bir ýol goýandyr-a diýjek bolýan. Ulakan ulakan ulamalar oturyşypdyr berlen fetwa men fakat Şony aýtyp berýän saňa. Ejaza ýok bolansoň ejaza bermezler şoňa. Seň aýdýan zadyň bir E, Düşünýän ki aýtýan anne fet beren fetwalar da bir akyla bir Akla bir jur gelse gowy boljakdy da bir hamana aýtjak bolýanym däme bir-de bir adama bir zerer berjek zatda bir karger adamyň külli zindegisi hamana bu hudaýnaka irtifak düşüp däme Ýaňy näçe aýtýan million beren zadyň külli bir zindegisi ihtimaly sargaýa bar zat ki. Hemme kişi baş oparym bolup duranak. Ýüzde bir, müňde bir bolýar. Bula bir gürrüň, ikilenjiden-de, akyl atyny şerigat meýdana çakyp bolmaz. Hezreti Eli razyýallahu anhu diýýär-de, Lew kâne dinu bir-ra'ý. Eger diniň hemme zady akla jur gelmeli bolsa, onda jyrmyk bar, jyrmyk geý diýýär gyşyň güni. Şu jyrmyň aşagyna mesh etmeli bolardy diýýär. Çünki jyrmyň aşagy ýere degýär-de, bilýäňmi? Üstüne mesh etmeli bolmardy diýýär. Hemme zat akyl bilen jur edip bolmaýar, musulman doganym. Tertip şeýle. Boldumy inşallah? Dogrudyr. Boldy, eliň agyrmasyn, sag bol. Bir-de şi, ussat, bir zat sorajakdym, ýene bir zat şi, biz şumat bir karger adam da, mana biz şumat dogrusy başy başga şäherlerde işläp ýa mana aýlygymyz da ganymat ba. Onam şi işleýän aýlygymyz da mana bir görýäň hamana mesal hamana on million dökülýär, bir görýäň on iki million dökülýär mana hesabyny bilemsak hamana bir ýylda däm näçe million bolýanyny bilýäňmi? Onam şoňa däm bizi däm mana üç dört zekat düşýäm diýjek bolýan da mana. Bir ama obada gezip gelen kargerden däme azafaňrak düşýär-de bir neme. Aýlygyndan zadyňdan o bir 20 mysgal gyzyl ki bolsa 130 140 da şaýda baran da bolsun şo mukdar sermaýaň bolmaly, nagt puluň bolmaly, satjak diýip goýan zatlaň bolmaly. Oşondan soňra bir ýylda geçmeli täze. Oň gürrüň uzak. Men zekatyň hakynda bir story goýjakdym inşallah. Şony gulak assaň köp zat eliňe geler bolýamy? Ýok, karger adamlardan çyrin bir zat aýtjak boldum dem aýtjak bolýan-da. 15 bolsun, 20 bolsun, 30 bolsun, 40 bolsun, 50 bolsun, 60 bolsun gidiber. Düşmeýär bulardan, rahat bol. Aha. Aha. Ýok, şunda näme şu bir falan mukdar gyzylyň göwrä puluň bolsa diýjek bolýan, many maşyn da şol hem hesap sermaýa hesap bolýar diýjek bolýan maşynyň bolsa. Alan maşynyň bolýar. Münüp beren maşyndan düşmeýär hawa. Bolýar. Boldy. Eliň agyrmasyn, sag bol. Gaýrat et, bolýar. Bolýar, eliň agyrmasyn. Manyň sesimi eşidýäňmi? Waleýkim salam. Sagbolsun. Salam aleýkum. Hafyzjan ýaşmalyň gurun goldama kabul bolanda. Alhamdulillah. Allah kuwat bersin. Gowy alhamdulillah Hudaýa şükür. Hafyzjan bir lähze guşy bir lähze şermende. Hafyzjan bir soalym bar menim. Indi bilmeýin bir şer'i bolup bolmaby da yani yankı doğum bir cür bir şey bime ve maşyn raptı var bilýäňmi? Bir birisi tesadüf edipdir. Hop. Munuň maşyny-da meselem bir gowrak maşyn bolmaly, gyýmatly bir zatdy bar. Ondan mugassirden hop bime bir mukdaryny berip bir zat edip dur, alyp dur maşyny harç edip dur. Ýöne o maşyny bime beren puly maşynyna kefalet etmeýär bilýäňmi? Hop. Meselem maşynyň gaýby bolup dur 15 million ta meselem 18 million 20 million bolup dur. Bimäň beren puly 7 million. Dogry dälmi? Ondan muny az tariqe ofte gyýmet diýip maşyna bir hesaret diýipdir de maşyn meselem hezary çarsetmiş munuň maşyny meselem o wagt meselem 400 million geçirmiş indi meselem bir hesaret bir tesadüf bile munuň maşyny gelýär meselem 320 edilen Hop 330 edilen Ondan bir ofte gyýmet almaly bolýar. Aýa şu ofte gyýmetiň az nazar şer'i muşkili barmy, harammy ýa haram dälmi? Çon ol mizany hesaret diýem ki ol Tesadüf vurup dur maşyny, onda da tutmaly diýende. Men Darlefta temas tutdum. Darleftan beren fetwasy şi. Ki şu ofty gyýmat ike bar ahim olar tesadüfden gelýä. Tarap tesadüf edipdir tarap biri bilen. Hoş tesadüf eden adam şuňa hiç bir ýamanlygy ýok. Hiç bir telekeligi ýok. Nahudaga bir bolan iş. Hop ol bimeňez uranyny alypdyr. Omşa arasy ofty gyýmat ike bar. Şu ikisiniň arasynda solh etmeli diýdiler da. Aga bir-birini şonda razy etsin. Belli bir gyýmat kesip, palança bolýa diýip baragyn kemen hijim basyp durmasyn. Hulasa o-da bir biçäräň müýür-da näme, hulasa nahyk bir iş bolupdyr. O bendedeki malyna zerer gelipdir, şeý dälmi? Nagadyryny alypdyr, o şu suratdan bu-da näme ofta gyýmaty, ikisi solh edip şusyny almaly bolýar. Hawa, şo tarapda. Bol. Bir Hawa. Azeri şer'i ikisi solh etmeli şolaň. O da oňa bermeli, o da buna göze çekmeli, solh edip şorta almaly. Men 10 saniýe wagtym bar. Eseň, 10 saniýe meniň wagtym bar, adam bu post bar hakede men save edeýin. Ýamaçlardan geler inşallah bolýarmy?